Salam hormatly ýyleşler. Şu gün 2020 ýylyň 20 ýanwary hepläniň duşuna güni. Şu gün men bilen ofitsialna Türkmenistan prezidenti ýüzlenme edesimiz gelýär. Şu gün men bilen ine Muhammed Ağa Konstitusiýon Centryň ýolbaşçysy gatnaşýar. Muhammed Ağa, salam aleykum. Selamun aleyküm ve aleykümselam. Selam vatandaşlar. Şu gün biz çıkışımızda Türkmenistan prezidentine ýüzlenjek bolýar. Sizin bilişiniz ýaly Türkiýede 38'den gowrak adam dähelen böldi. Onun esas bölegi türkmen grażdanlary. Onun daşyndan Türkiýanyň hastahanalaryna 42 adam komada ýatyr. O limek zäherlenip ölýän türkmen grażdanlarynyň sany köpelmegi mümkin. Ine şonuň üçin buraya hem ikinci gedek şuraya Türkiýede bolup geçýän agyr hadisa, birinci gedek ne Türkmenistan prezidenti ne milli lideri kömek etdi şu zatlara. Indi ikinci gedek şul hadisa bolany biz Türkmenistan prezidentinden talep edýäs. Ölen adamlaryň hostarlaryna we komada ýatan adamlara gaty ýagdaýda ýagdaýda Türkmenistan prezidenti kömek etmeli. Siz konstitusiýa elinizi goýup bütün dünýä öňünde kasam aýtdyňyz. Men Türkmenistan grażdanynyň bähwitlerini goran, men Türkmenistan grażdanynyň hakdyny, hukuklaryny bütün dünýäde goran. Ine häzir şol ýanky ýagdaý emele geldi. Şonuň üçin biz sizden talep edýäs, siz türkmen grażdanlary ýeközüni goýmaň, şol adamlar ölen bolsa-da olar we olaryň hostarlary Türkmenistanyň grażdanlary. Siz Türkmenistan prezidenti, komada ýatan türkmen grażdanlaram sizin grażdanyňyz. Siz şolaryň prezidenti. Siz diňe korrupsiýon hökümetiniň kidärde şolaryň prezidenti. Şonuň üçin sizden talep edýäs, konstitusiýanyň esasynda gaty çalt ýagdaýda hökümetiňize buyruk berip şol adamlara kömek etmeli. Muhammed Ağa, size söz berýän. Bole. Salam vatandaşlar. Biz Türkmenistan'ın opozisyon güýçleriniň koordinatörlüği sentriniň başlygy Muhammed Döweci biz koordinasiýon sowetiň adyndan görýte ýüzlenme Serdar Berdimuhammedow etýär. Serdar Berdimuhammedow şuun ofitsialny Türkmenistanyň prezidenti hasaplanýar. Ol Türkmenistanyň konstitusiýasynyň elini goýup, Qur'ana elini goýup gasam içdi, konstitusiýany dogry ýerine ýetirerdi. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň esasyna Türkmenistanyň prezidenti borçly hökmäni ýagdaýda öz grażdanlaryny daşary ýurtda goramaly. Bir küçüklüğün içinde Türkiye'de bizim vatandaşlarımız arak zäherlenme esasına bir tofary aradan çıktı, bir tofary komada balnisada ýaty. Olan hostarlary Türkmenistan'a çağalary, ayarlary, ece kakalary, karnaşlary Türkmenistan'dan Türkiye gelip bilen akla. Türkmenistan'ın döwleti, Türkmenistan'ın prezidenti görýte karar çıkarıp, görýte delegasiýa döredip, Türkiye'deki helak bolan Türkmenistanlary öz arnaşlaryny, hostarlaryna tapşyrmaly, öz hasabyna, döwletiň hasabyna. Karnaşlarym öz däpdetlerine göre yüreğine jaý edip, olary jaýlamaga olan haklary var. Olar şoňa hökmänem şu zady döwlet şolaryň öňüne etmeli. Şol üçin biz Serdardan talep etýäk, gystagly ýagdaýda öz Türkiýedäki pasolstwasyna, konsulluklarına görýte buyruk berip, görýte delegasiýa döredip, olara budjet belli edip, balnisede yatarlaryň hemme harajatyny döwlet öz üstüne almaly we Türkiýeden helak bolan adamlar Türkmenistana ekidip, Türkmenistanyny olara jaýlamaga dolu mümkinçilik döredip, olary öz hasabyna etmeli. Şol üçin biz Serdar Berdimuhammedowdan öz kanuny borcunu ýerine ýetirmegini talep etýär. Biz şu beýanaty Türkmenistanyň prezidentine Türkmenistan'daki daşary ýurtlaryň pasolstwalaryna onu Human Rights Right'a, ABS'ye hemmesine ofitsialny hat bilen uğratýar. Şol üçin biz şu meseleň dol ýerine ýetgençe biz degişli çareler görür. Şol üçin biz ýene bir gezek Serdar Berdimuhammedowdan talep etýäk, şu kömegi
şu kanuni borcunun yerine getirmeli. Sağ olun vatandaşlar. Burada sesin gelene. Sağ olun Muhammed ağa, doğru ele geçtiniz. Egerde Serdar Berdimuhamedov, siz yakın gelecekte şu ölen adamın hostarlarına, ölen adamın cesedini getirip onlara kömek etmeseniz ya da Türkiye'den hastahanelerinde yatan adamlara, çıktıcılarına kömek etmeseniz, onunla biz hükman suratda, gatı çalt ýagdaýda bütün dünyanın döwlet ýolbaşçylaryna, halkary gurumlara hat ýazyp, biz mass mediada sizin hakyky kimdiňizi ve siz Türkmenistan prezidenti däl, Türkmen grazanynyň prezidenti däl, Putin'in guly diýip biz hükman suud edersenmärdi. Şonuň üçin ine biz size ultimatum hökmünde sizden talap edýär şonu. Eger şunu etmeseňiz, biz sizin bilen soňuna çeli şu ölen adamlar üçin görüşür ve bütün dünyada sizin kimdiňizi suud ederiz. Şonuň üçin biz size ultimatum oýar, şu meseleni gaty şart ýagdaýda çözmeli. Egerde çözüp bilmeseňiz, arkadaş şäheriniň finansiýerasyny durdaýyn. Şu pullardan adamlara çözün. Adamın ýa çykdyjylaryny ýapyň. Hemme çykdyjylar jemläp alsaň, çykdyjylar bir 100.000, 200.000 dollardan geçen ok. Şonu Türkmen döwleti prezidentiň karary bilen büdjetden berip bilmese, onu ol Türkmen döwletiniň hökümeti, Türkmenistan grazanynyň hökümetler, ol bir korrupsiýa, ol bir betbaçylyk üçin, zulm üçin edilen hökümet diýilýär. Şonuň üçin biz sizden talap edýäs, şu talabyň esasy manysy siz konstitusiýon haklaryň esasyna, konstitusiýon jogapkärçiligiň esasyna hükmany suratda hükümet tarapyndan şu adamlara kömek etmeli. Sizin birinci borcunuz. Hemme gitjek ýerleriňizi, hemme ýygnaklaryňyzy, hemme zatlary durdup, iň birinji zady çözmeli zadyňyz ne şu zady. Sebäp bul çennin geçýän bir bolmajak bir agyr ýagdaýly waka. Siz şunu üns bermeseňiz, galan üns berýän zatlarynyň hiç ýeri gymmatlygy we hümmeti ýok. Muhammed ağa, onu egerde başka aýtjaklarymyz bolmasa biz şu gedeklikçe efir jemläli. Häzir biz hat ýazar prezidentiň adyna, ýanky diýen zatlarymyzy we egerde şu ýakyn günlerde hiç ýeri Doğan Nasyonalyndan we Türkiýedaky yatan adamyň hostarlaryndan ýa habar alyp biz eger biläsek hiç ýeri kömek etmeli Türkmen hökümeti, biz hereketimize başlar, mass mediada ve yuridiski administrativna hereketleri başlar. Biz bütün dünya suud eder sizin kimdiňizi. Bolly. Onu hoş sağ olun, inlik gepleşikleri çelli. Hoş bol, sağ olun. Hoş olun.